Bazara getirip, goýunlarymyzy äkelip satýas şu ýerde bäş müňden, alty müňden hepdede bir bazarymyz bar. Şu hepdeden başga bir ýerde bazaram ýok. Her hepdede bir bazar bar. Bir rakamda et gerek, bir rakam birinç gerek, ýag gerek, hemme bir güzeramda gerek zatlarymyzy şu ýerden alýas biz. Alty ýarym müň berse, alty ýarym müň. Tumana, alty ýarym müň ýüz aýtsa. Alty ýarym müň. Bizler bolsa jellap. Şu mallar äkitýär, satýar, perde güzeranymyzy etýär. Bizler Türkmenistan kömegem ýeten ýok, derbeder şu mallaryň iýip-içgisinden ýylam gurakçylyk gelýär. Özlerimiz bihi derbeder. Ýöne bir türkmen bar eken diýip bizleriň hiç bir ony ýadyna düşüren ýok. Bizler maly mal bazarda durşup bilen mallaryň nyrhyny görýäris, mallaram biz gymmat aýtýarlar. Iýip-içgisem gymmat diýýär, hökümet tarapdan hem hiç kömek gelen ýok diýip aýtýar, ne pünjara bar, ne saman. Şonuň üçin neme edişip dur şu ýerde. Mallar gymmat aýtýarlar, hemme narse gymmat diýip. Bizler mallarymyzy tegende bakyp otyrys, meýdanda-da bir ýer ýan narse-de ýok, bir iýmlerem tükedip otyrys, mana şu bir tidat Türkmenistandan geldi, olam bir şol hile bizlere kötde kömek boldy. Öz hökümetimizden-ä bir külbem bizlere kömek gelen ýok bir ýerden. Tegende gabap bakyp otyrys, başga meýdanda bakara ýerem ýok. Şundan 400 goýun bakýarys. Jemleşdirip ana bir wagtynda bolsaň bakyp bakyp tozduryp berýäs ana öz mallarymyzy bakyşdyrýas. Bir tizam maýsada, bir tizam tegende bakyşdyrýas ana. Gyşam bolşunýa gaty geldi çöwdüşdirip, taryt maryt ýetişdirip, güzeran ýetişdirip ýörüs.